Dostlar, ähli jaýyňyza salam. Siz bilen Aýna Zarow. Dostlar, bu kanal açmamyň sebäbi men size Amerikan YouTube kanalynyň näde pul gazanmagyny öwretmek isleýän. Näme üçin men Amerikan YouTube kanaly siz diýersiňiz? Sebäbi Amerikan YouTube kanalyny beýleki ýurtlaryň kanallaryna seredeninde köp pul töleýärler. Meselem aýdalyň, siz kanaly Ukraina ýa-da Türkiýanyň raýatlary üçin açan bolsaňyz, ýani 1000 prosmotra berilýän pul $1 ýakyn ýa-da $1 ýeter etmez bolýar. Ýöne Amerikanyň YouTube kanalyny açsaňyz, ýani Amerikanyň adamlar siziň videolaryňyzy görse, onda $10 çenli, ýani 1000 prosmotra $10 çenli pul gazanyp bolýar. Şonuň üçin hem Amerikan YouTube kanalyny açyp onda pul gazanmak ansat bolup durýar. Siz diýersiňiz, men inglizçe bilem, ama nädip men Amerikan YouTube kanalyny açyp, nädip video çekeýin, nädip Amerikan YouTube kanalyny açmaly diýersiňiz. Men size aýdaýyn, Amerikan YouTube kanalyny pul gazanmak üçin hökman däl inglizçe bilmek. Nu bilseňiz gowy, ýöne zerurlugy ýok Amerikan YouTube kanalyny pul gazanmak üçin ingliz dilini bilmek hiç zerurlugy ýok. Ýene diýersiňiz, men özümi ýüzümi çekesim bermek, ýani käbir adamlar video düşmän oturýar aýtdy. Çekesim bermek diýersiňiz. Videoda öz ýüzüňi çekmeň hem gerek ýok. Taýýar videolar bar, ýani men size öwrederim, nädip olary nerden tapmaşan ýa taýýar videolary nädip montaj etmeli, onu hem öwrederim. Ýene aýdarsaňyz, YouTube'da pul gazanmak üçin 1000 patbişik gerek, 4000 sagat gerek, o nädip nerden tapjak diýersiňiz. Onu men size öwretmekçi, ýani 2-3 aýyň dowamynda, mümkin daja 1 aýyň dowamynda hem 1000 patbişik hem de 4000 sagat prosmotr gazanmak ansat. Hemme zat siziň pikir edişiňizden ýöneköý dostlar. Biz günne YouTube'da iň azyndan 2-3 sagatymyz sarp etýäs, boşuna video geçirýäs. Şol 2-3 sagatymyzy dogry, ýani özümde peýdaly zatlara sarp etsek, gowy bolardy dostlar. Men şonuň üçin biziň her birimiziň, ýani Amerikan YouTube kanalynyň pul gazanmamyzy isleýän, ýani özüňizi erkin duýmagyňyzy, ýani fabrikalarda, zawodlarda kyn gazanmazlygyňyzy isleýän. Eger de siz YouTube'dan pul gazanasyňyz gelýän bolsa, onda meniň kanalyma agza bolmagyňyzy we şu videoga like basmagyňyzy unutmaň. Men indiki videolarda size ähli temalar boýunça aýratyn durup düşündirip geçmekçi. Şonuň üçin bu kanalyma, şonuň üçin bu videoga like basmagyňyzy hem de dostlaryňyz bilen paýlaşmagyňyzy sizden haýyş edýän. Indiki videolarymyza çenli hoş, sag bolun dostlar.